Baýlaň satyn alan iň samsyk zatlaryny tapdyk. We bulary bir liste ýazdyk. Hemmeden samsyk garar. Bul adam 100 müň dollara birje banan alýar. Bul adam bolsa bir aždarha içýär. Bul adam prosta towşan üçin 100 million dollar berýär. Samsyk däl bu zatlar. Bu 1000 dollarlyk buz bilen başlaýar. Bu 1000 dollarlyk buz maksimum sowuklyk Bu minimum spirtden neme etýär diýýär. Muň tagamy, ýygy hiç zady bolmaýar. Buz 15 ila 20 dakika arasında soğuyacak. İçkinin o kalifemsi tadının keyfini çıkarmak için bolca vaktin var ya. Bilmän şeýle suratlarda da hasaplaýly. Minutda 60 dollar dagy bolýar. 60 dollar bolýar. Bu zady holodilnikde müň bolýar, holodilnik atlar 1000 dollar berseň, ýa maňa ber öz holodilnik atsaň 1000 dollar. Beýtme, aý ýöne bu beýtme. Boýun. Ýedi sany zynjyr dagy bar gyzym. Indiki bolsa 30 müň dollarlyk samolýot uçar. 30 müň dollar. Gülkünç dälmi? Nji maçdan bir ogurlasa, samolýot ogurlady bolýar, bir sumka ogurlady bolýar. Muny suda salaýyn. Samolýot ogurlama, sumka ogurlady bolýar. Tapmasy bolýar. Sumka 30 müň dollar sumka alan bolsaň, öz uçup gaçyp bilýän bu. Bu 50 müň dollarlyk golf, ýylly golf maşyny. Suwdan geçeýli. Suwdan geçeýli. Akyl işlemän durup. Bundan bir zat bolýar, suwdan hem ötüp gitýär golf maşyn. E, biz daşary kän Belki-de bu ýaşulular bilýär. Golf gyzykly geçýän bolmagy mümkin. Sebäbi ýöne ýere beýtmeýär, elden zat. Ýöne bu baýlaň samsyk samsyk alan zatlaryna girmeli däldir. Samsyk alan wideolaryna girmeli däldir. Kim saňa suwda ýörýär? Gül ýok. Bu 75 müň dollarlyk gaplaň. 52 gaplaň diýýär. Gorkaryn o. Maňa münýär baýka 75 müň dollarlyk gaplaň gerek. Baý bolsa almaz. Biz indi tä indi başladyk. Entek bular hiç zat. Birdenbire sizden bir parça koparabilir. 20 dakika sonra gelip sizi yalayabilir. Çok dikkatli olun. Dagy näme, dagy näme aýtdaýsyn? Seresap bolma, seresap bolma. Seresap bolmasaň dişlese näme etjek ol? Gaplaň ahyr, gaplaň. Maýk Taýson şu gap dünýädäki bir adam bilen gaplaň çepden sagdan urup biljek adam. Ýaňy 75 müň dollarlyk samsyk. Biz indi tä indi başladyk. Entek bular hiç zat. 120 müň dollarlyk müsür balygy. Oh, öle. Bular ýaly ullakan bar. 120 müň dollar nämä gerek? Akwariumam bar. Balygyň bäşden biri. Balyk akwarýumyň bäşden biri. Ha, bir sapar eýläp-eýläp gitse barýar ar az ulurak akwarýum satyp bolmadymy? Özüňe bir 120 müň dollarlyk bir ulurak akwarýum alaýdy goýdy. Bu 140 müň dollarlyk almaz oýunjak maşyn. Almaz bilen daşy gurşalan ýaly. Bu elmas kaplı özel yapım 18 ayar altın Hot Wheels arabasının cuma günkü açılışında Aldym men. Ýakyn bir doganym zadyň oguljygyň zadyny berdim. Ony olam oýnap ýörkä, üstünden bir-iki hepde geçenden soň, Ana, doganjygym, ogluň 140 müň dollarlyk maşyn oýnap ýör diýen näme sebäp? Oň maş sürýän maşynyndan mana ala sesden nas goşulan banan. Ynanmaýaňyz ýöne bu 150 müň dollar. Bunlardan ikisi 120 bin dolara satıldı. Üçüncünün beklenen getirisi 150 bin dolar. Ýok-laý men boldy gitjek işim taşlajak wideo wideo bilen taşlajaklar. Suratçy boljaklar. Alyp birinji 200 müň dollara gaýtam 250 müň dollarlyk köşk öý. Aýtsam ynanmaýaň, bu itiň öýi. Millionerleň öýi ýaly. Biziň öýümiz mün ýaly gowy. Bu öýüň içinde bir itiň öýüniň içinde bäş sany it ýaşaýar. Ýok bak. Boldy men gidip bara bir itiň öýüni saljak ony. Onuň içinde bäş sany it saklajak. Bu 576 müň dollarlyk Azdarha roboty. Muňa serede ullakan bir robot. Hem odam atýar diýerdi. Şunda zat bolýar maşyn oda Bu muňa serede 576 müň dollar. Millionerler birisi aýtsana, nähili gazanýaňyz şu pullary? Bize aýdyň, biz hem baýaýly. Bu millionerler, dünýä belli iň millionerler. Alýan tam çykdy zatlar da. Olar üçin 576 müň dollar. Prosta jübüsine salyp bilýän pul bolmaly. Ýogsa beýle bolmaz. Bir robot alyp bilýän robot kinolar bolýar. Şunda oýnadylýan robot näme? 1 milyon dollarlyk balygyň iými. Gerçek 1 milyon dolarlık yemin mucidi ve tasarımcısı Mac McBurney. Evet, bu 1 milyon dolarlık yem. 1 milyon dollar. Bu näme adamlar alýan ýaly 3-4 sapar iýdi diýmek 1 milyon dollar ýasaýan 1 milyon dollar 1 milyon dollar. Muňa seredem deňze datýar bolmany. Muňa deňze datyp parlap görkezýär. Nähili bu? Mat öz eliňizde 1 milyon dollar bolsa balyga da ýaman gyzýar. Balyk iýmini aljakmy ýa başga bir zat aljakmy? Hem şeýdip özüňizden soraýmaly. Ýöne indi. üýtgeşik bolaýýar bolmasa. Aý ynanyp bilmeýäňizle ýok aýdýan. Munuň ýaly däl. Özüm aýtdym özüme münýän asla dogrymy aýtsam. Doňdurylan akula. Bu doňdurylan akula 3 million dollar. 3 million dollara degýär diýip sorasam, a biljek däl. Obişni. Obişni akula balyk, diri akula balyk doňdurylýar. Şu hemişe iki sanjagy 3 million dollar. Nähili bolýar bu? Bu dünýädäki iň uly SUV diýýär. SUV. Ne? Kamaz mı näme zat? Dünýädäki iň uly SUV. Bu 3 million dollar. Ortadaki aýaklary näme bolup? Aýagy ýarylsa goýulmak üçinmi? Ýok, ýok, oň üçin däl. Prosta widi Kamaz oturgyçdan hem beter samsyk bolup bilermi? 3 million 700 müň dollarlyk oturgyç. Tamam, sakla diýip berýärler. Saklajak adam meňzän agar o pul adama bir çagaň bar adam meňzän. Men şu wagt ogry bolsam, şundan ogurlamak gatam zat düşermi Ýüzüne seret, taryh mugallymy ýaly. O oturgyjy hiç ogurlaýyn diýäýme. Näme üçin diýýär muňa? Taryh mugallymy garawullyk edýär. Bu oturgyjyň daş demirdenmi? Ýok, oturmagam gadagan diýýär. Oturmagam bolanok. Ýöne ne amajy näme gawnys oturgyjyň? Amajy näme? 3 million 700 müň dollar oturgyjyň amajy näme? Dünýäniň iň gymmat banýasy 4 million 800 müň dollar bahasy bar. Ýa öňdebaryjy hasaplaýan bolmalylar bular. Hemme zat altyndan muňa seret. Musur bedresi näçe altyndan? Musur bedre el gurat. Hemme gerek hajy näme? 4 million 800. Şuň ýalak banýasy gowy görýän goýa banýa girenden soň çykmaýan adamlardan mukaddes. Bu ýöriteleşdirilen 15 million dollarlyk haýwanat bagy. Ýa göreýin. Žiraflar bar, dogry, aýylar bar. Žiraflar bilen aýylar bir ýerde durýar. Bu beter gowy söz ýok. Näilem bolsa ýöne men elim bilen aýy Ne bärde gaplaňam bar. Bu gaplaň bilen ýa taýsyny gaplaňy goşdursaň haýsy bolarka? Meňki taýsyn bolsa öz taýsyn. Ýani iň uly SUV-siniň eýesi ýa 3 million daryna görünç, özüni gözleri adamyň gözüne görünjek şekilde adyny 25 million dollara ýazdyran adam. Bu harp başyna 5 million dollardan üstü bolýar. Bunun ne kadar büyük olduğunu anlayın diye işte Abu Dhabi ve El Futais adasının bir görüntüsü. Malades rekord. Ýöne men şuma suw gözler artdan 25 million dollar bolsa menem ýazdyrardym. Ýöne 5 ýyl içinde bozulyp gider ha. Ýöne bu baýlar üçin bildirjek zat däl. Ahyr artykmaç 25 million dollar bolsa. Hiç ýyl bildirjek zat däl. Pulum bolsa etdirer. Dünýäde ikinji milliarder bolan Jeff Bezos Jeff Bezos tarapyndan gurlan 42 million dollarlyk kyýamat sagady diýýär. Gündüz gece döngüleri insan müdahalesi olmadan 10 bin yıl boyunca zaman tutacak. 42 million. Şoňa şoňa görä düzülen sagat bu. Baýlar bitirsem alnan zatlar. Men baý bolsam ýöne şunuň alnan zatlaryň hiçisini almaryn okam diýýär. Geçen ýaňky aýdan zatlaryň hiçisini çen çaky däl. Näme üçin diýýäňizmi? Birje metaldan towşan 91 million dollar. Bu nime zady auksiona girip 91 million dollar satylan towşan. Yani iň iň gaty samsyk, iň samsyk zat. Bundan gaty samsyk zat ýok. Näl?